Ýaňy birini göz öňüme getirdim. 800-den geçdi. Indi Kerim bar, şony göz öňüme getirjek. Haýsy Kerimdigini aýtjak ýa Adminim o, adminim Kerim. B klasy wagtynda goýmady adamlar şonuň üçin. Ýa-ki, akyl esip ýaly-da. Akyl esip ýaly-da, beýlede. Kerim, eşitdiňmi? Ýüzüň bar, ýüzüň 840, ýüzüň bar-a, 847 prosent ýoga çek Kerim dara, gözüňe getir. Beki däde, şu wagt dört gezek jaň etdim öýdäki elime alanok. Hä. Öýkeläpdir-dä. Indi seret, bar bolan zadymy aýdyp bereýin. Düýn däl, öňňun toýa gidýän. Toýdan çykybam oturyşyga gidýän. Daňdanam gelýän, altymy, ýediň ýaryna ýatýan. Onuň ýaryna turam ýene şäheriň daşynda toý bar. Iki sagatdan soň gitmeli-la, ukudanam açylybilemok. Onda el-ýüzi ýuwmany, şu otaga girmäni gapyň alnynda oturdym-da, Awel kofe alaý-da diýdim. Üç ložka guý diýdim kofe. Açylmaly-la. Bu-da kofýany getirip berdi, ondan biziň zalymyzam uzyn-da. Berip kofýany, ýöräp barýar, menem diýdim yzyna seretdim-de, senem gitdigiňçe owadanlaşýaň diýdim. Adam yzyna öwrülip, Näme boldy, näme üçin beý diýdiň, zat gaýtda, menem, Ö, gelme, gelme, o, gitdigiňçe diýýän diýdim. O-da şony kyn görüpdir, öýkeläpdir. Ondan ýa şu jaň edýän alanak elini. Alanak, alanak. A indi näme? Aýal maşgala öýkelese sowgat serpaýlyja barsaň begenerler ha. Ýene dowam reklama. TM Power Lighting. Häzir şunda bir lýustrajyk alyp barýan. Nesip bolsa remonta diýen bolup ýene-de bir Bu wideony görýän bolsa ýene bir öýke, ýene bir reklama geler. Dogry däl? Adam nämä zar Beki däde? Mähre. Mähre zar. Dogry däl? Öýdäkä diýen men. Menem şonçarak uka zar. Şonuň üçin meň käbir hereketlerime dogruja düşünjek bol. Ukusyz adamyň aňy başgadyr. Oňa diňe düşünmek gerek.